Esenlikler, yurttaşlar, hoş geldiniz beyler. Hoş bulduk. Evet, esenlikler. O dili şahsi hayat hanım. Bugün näme temadan gurrun ders kitabımız geçen yerdeki yaz edemizde kitap barada açıklamadık. Daha sonra şimdi yurttaşlara açık fırsatından yani 4 parça olan son 4 bölük olan son birinci bölüğünü gurrun edelim. İş. Hawa, Hı hı. bugün geçen yedek neme diktik, her ayfı, her bölümü üstünde birazcık detallı bir şekilde dururuz deyip aydıptık. Şimdi bugün karakterli mekanizm, yani cezalandırıcı mekanizmin üstünde dururuz. Men başta bir gysgaça şol cezalandırıcı mehanizmin nämedigini bir aýdyp geçeýin. Öňlerim biz bu arada hem gurrunly edipdik. Ýene-de men gysgaça şoň üstünde durup geçeýin. Soň sözi size geçirerim. Indi Doğru. karakterli mehanizm diýär-de. Karakterli mehanizm indi bunu türkmençe aýdanmaktymyz. Cezalandırıcı mehanizm. Yani adı üstünde ceza üstüne kurulan bir mekanizm, ceza veren bir mekanizm diýmekde. Kaçan da döwlet guruluşlary öz yurttaşlarynyň hyzmatyny etmekden çykan wagty, olaryň haklarynyň garanty bolmadan çykan wagtlary, olara basyş eden wagtlary, gorkuň salan wagtlary, jazalandyryp ýok eden wagtlary, bu bir cezalandırma mekanizma dönüşýändir. Bu hem döwlet guruluşy bolmakdan çykyp bir cezalandyrýan bir mekanizma, cezalandyrýan bir maşina dönüşýändir. Beýle sistemalarda kanun basyş we zulümüň guralyna dönüşýändir. Cezalandyrma mekanizmyň kökü 1917-nji ýyla uzanýan. Bu bolşewiklaryň döreden bir mekanizmadyr. Başlamynyň ady VÇK, bolandyr ondan soň OGP, NKVD, KGB diýip adlary ütkendir. Aram bularyň adlary ütsep durandyr, emma funksiýalary we metodlary hiç ütken däldir. Bir söz bilen aýtsak, bolşewiklary gorayan bir mekanizmmy, ýaragly bir güç, kanun üstü durandyr, çäksiz bir palnamoçyasy bolan bir nemedir we guruluşdy. Indi bu Türkmenistanda esser wagty, indi 17-nji ýyldan bäri Türkmenistanda munyň eden işlerini gysgaça aýdyp geçsem, 1920-nji ýyl bilen 30-njy ýyllar arasy bu mekanizm bizim owalarymyzda yerli yer eýelerine we yerli intelligensiýany ýok etmekde gaty uly rol oýnandyr. 1937-nji 38-nji ýyllar arasy bu tariha bu dönem bu ara tarihdäki bu ara tariha Kızıl terör ady bilen bilendir. Şo wagtlar bu guruluşyň ady NKVD-di. Bu mekanizmiň ady, karakterli mekanizmiň ady NKVD-di we şol döwürde türkmeniň bütün intelligensiýasyny, lingwistlerini, türkolog, doktorlaryny, muallimlerini, bütün şol wagtga bar nemäni, milliýetçi, öňkü köne milliýetçi diýerler-de, şol köne milliýetçileri ýok etmekde bu mekanizm gaty uly rol oýnandyr. Şol wagtda NKVD-niň döwründe troýka, üçlük diýip bir wagşy bir mekanizmi bardy bularyň. Sud etmeden, gora haky bermeden, diňe NKVD-niň başlygy, prokuror we apkomyň sekretary üçlü bolup bir sany neme hökm çykarýardylar. O hökm hem köplençe atow kararydy. Ve şol döwürde bu türkmen üçin gaty kanly dönemdir. Türkmeniň gaýmagynyň ýok edilen döwrüdür şo wagt.
1953-nji ýylda Stalinin ölümünden soň munyň ady KGB bolýar we SSR-iň soňuna çelli bu ady bilen hereket etýär. Ondan soň 1960-njy ýyldan 80-nji ýyla çelli indi 53-nji ýyl Stalin ölenden soň bu köpçüliklerin repressiýalary azalýar, beýleki metotlary işin içine girkizip başlaýarlar. Ine şu 60-njy ýyl bilen 80-nji ýyl ortasynda psikiatrik terror diýip terror ady bilen tariha giren ýa-ni Hada bir zat goşaýyn men. Anna Sultan Kekilowa soňa nemeden. Hawa. Häzir nemede aýdyp geçersiňiz, men muny umumy bir aýdyp geçen psikiatrik terror diýip tanqid edenleri, şol dönemi tanqid edenleri akylyny ýitiren diýip dälhanalara ýatyryp şol repressiýa nemeleri, metodlaryny ullanýardylar. 1991-nji ýylda eýem Soýuz ýykylandan soň 91-nji ýylda sözde garaşsyzlyk alanymyzdan soň bu mexanizm hiç ýere gitmedi. Ýöneje bir ady degişdi munyň. Munyň ady başda KNB boldy, soňra munyň adyny Mahkama Milli Howpsuzlyk Ministrligi diýip ütletdiler. Şu wagt de facto KGB-nyň Türkmenistandaky miras düşeri diýip bilýäs biz. Bu mahkama diýen karatilme organa 1917-nji ýyldan bäri reňkini adyny ütledip gelýän bu karatilme mexanizm reňkini ütledendir, adyny ütledendir, ýöne ýetirýän funksiýasyny, görewini, karatilni görewini we metodlaryny dowam etdirip gelýändir şu wagta çelli. 1991-nji ýyla çelli Soýuz döwri bu partiýany goraýan bir mexanizm hökümindedi. Häzirki wagtda bolsa Türkmenistanyň döwlet guruluşlaryny eýelen we neokolonializm indi koloniýanyň neokolonializm şeklinde Türkmenistanda hereketin dowam etdirip gelen bir karatilme jadalandyrjy bir mexanizmdir. Kıskaça şunu aýdyp geçdim. Indi şul nemäniň jadalandyrjy nemäniň mexanizmyň funksiýalary we metodlary barada sözü size geçirsem. Nerden? Bolýa sag bolun. Indi şu başdan 1917-nji ýylda indi şol şu wagtky mehemeniň aňyrylygyna gitýär. KGB bolup şol döredilende mahkemanyň kökü döredilende halky ezmek üçin ýa-ni burjuwa diýip atlanýan nemeler bar. Intelligensiýany ýok etmek üçin, köklegeler, maşgalalary ýok etmek üçin, baýlary, öndürjüleri ýok etmek üçin döredilen bir guruluş şol. Şondan hem gelip otýar şo ýagdaýla. Indi şu wagt indi deňeşdirme deýinde men ýurtdaşyndan ösýän bar ýa-ni ösen ýurtlarda milli howpsuzlyk näde işleýär? Halkyň tehwidinde, ýurdun ýaşamyna, ýurdun öz erkligine ziýan etirjek her bir neme bir hereketiniň öňüni aljy nemesini, funksiýasyny ýerine ýetirýär. O näme bolup biler? Seredeli bir sinedeli bu yurttaşynda ne biziň suwumyz agyr suwum diýip şo taýdan agyramly öle içilip dur, ondan nemelerimizden medallanam suwlar şo taýdan ene murwap derýär diýip alaly. Onuň aňa derýär. Tejen, bärde gurgan bar, maýdaçyk nemeler dagdan elen derýärler. Ene KGB-niň häzirki mehemeniň bolmaly işi ne Owastan tarapda gatla urmup beler. Şol bir näçe ýurda bize Özbekistana, Täjikistana nemet etjek, Kazakstana ziýan etjek. Ana şol işler bilen meşgul bolmak.
şol Awganistanyň ýani Talibanlaryň gazet emedýän gatla urnap özlerine suw kesip ýenedip biziň ýurdumyza ziýan etýän bolsa şo ýurtlaryň nemesi bilen ara gatnaşyp alınmaly. Bize ziýan ýetmezäl ýagdaýda işlenmek. Öňüni almaly şo çareler. Ondan soň näme etdiler? Ana ýurtdaşynda meselem başga ýurtlar bize bir hili basyş etjek bolsa, ekonomik basyş etjek bolsa, ýa-syýasy basyş etjek bolsa, şonuň öňünden neme edip, öňünden habaryny alyp, şonuň hereketlerini neme etmeli. Öňüne alyjy hereketler etmeli. Şo ýagdaýlar ýüze çykmazýaly. Bir diplomatik işler edilmeli ýa-da başga işler ulanmaly. Şonuň ýaly ýerlerde bolmaly işi. İçeriden näme etmeli? Bahame içeriden nemäniň kontrrazvedka diýilýär-de içeride. Yani döwlet sir bar bolsa, Türkmenistanda döwlet sir bar diýip men hiç düşünemok. Yani döwlet sir ýurtdaşyna çykmazýaly öňüne alyş şäherler etmeli. İçaliler diýdi, ýene diýdi. Ýurtdaşynda belki içeride gazetçi bolup geler ýa içeriden birini satyn alyp bir habar çykarjak bolar. Strategik döwlet edaralar bar bolsa Türkmenistanda. Şolaryň içinden informasiýa çykmazýaly öňüne alyş çarelerini geçirmeli. Ýöne häzirki möhime näme iş etýär? Bütün Türkmenistan dolandyryp öňem bir aýtdyk, soňky okan ýyllaryny gidip Rus Federasiýasynda bir ýylyny tälim alyp geldi. Indi olar atla bilen işi ýok, suw bilen Talibanlaryň gatla urjmak. Olaryň näme bilen işi bar? İçeriden neme etmäň diýär. Döwlet sirlerini bermäň diýär. Näme üçin döwlet sirleri? Mektepleriň, tualetleriniň berbat bolup durmagy, köpsünde ýoklugy, işlemeýänligi, köçeleri suw toplap duranlygy, ondan soň köçelerimiň asfalty ýa-da bir owalar tozap ýatyp, bag ýok, suw ýok, iş ýok. Şu meselesi de ýurt meselesi. Şonu indi neme sir hökmünde ýurtdaşlar video düşürse, surata düşürse internet boşlugyna neme etseler, sosial mediýa atsalar, sen ýurdun emetini etýäň diýär. Döwlet sirlerini paş edýärsiňiz. Ene şöýdip ýa-da ene Milli Halat Edici Komitetiň içeridäki doganlaryndaşyň ýylyna düşüp berenler ylgaşlar. İçeriden hiç zat iyi bermez. Aslında biz güçlü däl şo zatlaryň bol kim güçlü? Özüni hökümet diýip ýa-da häkimet diýip görkezip oturan bir toparyň şu meseleleri çözmekligi barada. Yerine ýetirmek. Sen näme üçin geldiň şo taýy? Hyzmat etmek üçin halkyň ýolunam, suwunam, togunam, gyşda ýyllaryň işli bolmagynam hem zat sen düzetmek üçin, urup durmak üçin barsyň sen. O halky garyp saklap, nebit galynyň puluny kimlere ýedirip galanynam özüň ýalan görmeli diýilen zat ýok. Onun halde, onun ýaly ýagdaýda däl nemeler, işleş düzgünli hökümetiň, döwletiň. Indi bul neme mahkeme karatyny ýani jazalandyrjy neme hökmünde. Diňe biziňe dillerimiz sözümüz däl ol internetde bir giden ýurtdaşyň neme alymlary, kimse desertatsiýa, kimse makala ýazýar. İnternetde girsen dogly Türkmenistan barada, Türkmenistan içi barada nähili bir makalalar ýazylar. Bir gizliň zatlar. Şöyle olur. Hem şo makalalar okýar, hem biz şo ýurdun işinden çykyp geldik, hemen synet ýatsa nähili işleýän möhümeniň. Bular ine gorka aparat neme diýerler, öýretýärler, türme prinsiple kop. Aýdyň bolsaň, ýa-da bir güýje eýe boljak bolsaň, halkyň nemesini içinde bir awraýa gadan başlasan sen der owdan depär. O taýdanam ýüzde bir ýa-da müňde bir
Awada adam çıkýar. Alan şo taýda çüýremekdir. Ölsünden beren oklar. Neşe gorkap. Ondan soň ne bular saglykda da var, ýani saglyk bolanda medisinaň içinde de var. Doktorlaryň üstünde baskı etmek. Yani şu adyna arada paylaşıp internette bir neme var. 23 ýyl ýalňysma 24-nji ýylda ýazylan Gazakistan bilen 3-nji Türkmenistanyň ýani halkara bir uramanyň UNICEF ýalňysma. Şonuň rapory var. Dünýäde ikinji ýerde Merkez Aziýa boýunça bolsa, ýerde birinji ýerde çag ölüm boýunça Türkmenistan. Indi şu wagt Synet ýa-sol ende çag ölüm birinji ýerde bolsa, indi şol çaga ölümi %20 çykdy diýip men özüm şonuň ýaly düşünýärde %20. Ýa soraşdyrýar, iýdeşdirýär, diýne diýär. Has indi şol nime bolup geçdi, Covid bolup geçdi ýolun içinde. Çıkarmalylar, bilmeliler, asudalyk. Mesela, çağa ölüm barmy? Ýok, ölüm ýok, çağa ölüm ýok. Näse ýüreginde näçe adam ölýär? Ýok, hiç ölen ýok. Ýani türkmen halky sagdyn dik görken. Doktorlaryň üstüne basy edýärler. Şo taýda da bakdyk, merhamet. Ondan soň bu nemede de bar bolar. Bilim içinde de var. Her mektepde bir sany neme, möhümmeşlik bar. Oňa aýlyk berip bilerler, bermän bilerler. Ýa-şo molumlaryň birini görüp bowat ederler. Buyruk üstünden. Adam neme diýerler? Nähili nemede. Hani börekleri, hani köşleri ýa-da çağalaň biri okuwdan daşar ýagdaýda köçede bir nemeçilik etdimi, garawullyk etdimi? Köçede etdi, dogry. Elti getirýärler mektepde. Bir kuşdan mentem firak getirýärler da tutuş mektebi öňünde ýa çagan çykarýarlar da enesil şöýdipdir diýin öýünde. Näme edipdir köçede bir zat edipdir, ýarypdyr, gazypdyr, patladypdyr diýip tutuş neme mektebe hem molumlaryna hem çagalaryna gork propagandasyny öğretýär. Eňe bir ýurdun içinde däl, ýurdun daşynda da. Oňa geljek häzir. Olum şöyle. Indi şol çaga sen mahkeme bilen ne işin bar zatlar? Oň üçin polis bar, dogry dämi? Polis bar bolsa, ol näme üçin näme getirýär, mektebe getirýär çaga. Enetasy ýokmy? 18 ýaşamak enetasy bar. Näme üçin enetasyň öýüne bar? Şo zatlary üstünde işläp bolanok. Näme üçin mektebe getirýär-de gork propagandasyny öğretýär şol. Sen ne işin bar? Men tiňlemede. Ondan soň içindäki neme öz işgärlerem indi neme daýman bir giden türmede oturarsyňyz, ena taňa basarlar, helak ederler. Tohumuňy dilinde ýok ederler diýdirýärler ene. Molum, özüm molum hata etdirýär. Diýdirýärler. Molum nemesi ýok. Akly çatýandyr. Diýsem o sözi diýmeli däl. Enem ýurtdaşynda da ýene şonuň ýaly. İşçi migrasiýanyň içinde de baskysy bar. Neme YouTube'a, internete girseňiz like basaýman, podpisat edäýman. Öňe barýandyrlar, öňdäki helak ederler. Hanmuradagan görmäň, taparagan görmäň, Milli Halat Komiteti diňlemäň. Ene de talipleňem içinde şonuň ýaly. Ene geçende nemede aýdyp geçdik. Maksadyňyza ýetdiňiz, indi gruppany ýapyň. Näme gerek şu gruppa diýip. Gruppany ýapdyrjak bolýar. Oňam jegisles tulara, olanlar gaýlar, talipler, öz aralar. Şolary da bas getdiler. İçeriden pulunu geçiren oklar ekonomik ýagdaýdan, hem ekonomik ýagdaýda hem repressiýa nemesinde, sebäbinde taliplere hem okuw pullaryny geçiren oklar wagtynda hem ol limit çagasy bardyr $250. Hem şonu wagtynda geçiren. Näme üçin eden diýip soralsa bankdaky gepleýär, siziň TikTok'a çykanyňyz üçin. Ene şolan baskı dälmi?
terror dämi, gorkulmak dämi şolar? Repressiýa dämi? Bankda geplet ýalar, bankda. Sen ne işin var bank o zatlar? İşini pul barmy geçir? Pul ýok bolsa ýok diýip o zatlara näme üçin burnuň sokdun? Cinayet etdirýärler-de adamlar. Administrativ cinayetden näme ol? Heme ahlak tarapdan ýani moral tarapdan sen näme? Düşük adam hökmünde özüň görkezýän, hemem näme repressiýa boýun öz eldiň bilen öz nesline şoklanan näme diýen? Repressiýa etmene kömek edýän. Ine oli meheme hem ýerde bar. Nemede de bar şonuň ýaly oýnatýarlar. Migrasiýa da aýdan etip bolar. Şöyle näme oýnaýarlar da bir gün geçirýärler adamlar, bir gün geçiren. Yani baktıma geçip bildim. İslendik vakti eneme ya Allah can diýmeli ya da baktım diýmeli bir ýerke gidip pul bermeli, ýene etmeli meni geç aýdym adamlar. Aslında onuň haka neme etmeli, insan hökmünde, adam hökmünde, ýurtdaş hökmünde tiýahat etmeli bar. Sen isleseň çykarýan, islemeseň çykaran ol elindäki gormasyny alyp gal ýene rahat bolýar. Ve bir meheme ýurdun içinde hem nemelerde bar be, edaralarda da bar. Taparaň öýden aýt geçdi, şo işleýän döwrümizde her edara bir tan mehameşlik getirdiler. Asyl mehamenin işi däl. Demek şol gelýän bolsa, eýem karakterli mehanizm işläp durdy. Näme bolýar, näme bolanok. Yani kontrol hökmünde sen ötçek bolsaňam sana ösmäne mümkin. Bu näme berenoklar, ruhsat berenoklar. Inde bu şöyle söz aýtalak geçer. Ine bolýar sen döwlet tarapyndan döwlet bolýan bolsaň, sen goşulma hiçlarına adamlaryň özlerine etkitjek, dämi? Türkmen halky bir akmak däl, akylly iskanamyň içinde. Halk bir näme bir ummandyr. Döret dura akylly adamlar. Dünýä gaýşy bolan adamlar kanunda bar, neslinde bar, uşaklardan gelýär. Şol öz-özüň etmesin diýip nämede her nemede edarada başyna. Danos nemesinem gowulýarlar. Bir ýerde mekdepde bir tane molum bolanlar. Poliklinikada bir tane näme bolanlar. Şefaat uýasyny ýa-da doktorlaryň birini bolanlar. Beýleki edaralarda şonuň ýaly döwlet edarasy tapaplanýan edar. Mentoskoýuň içem şonuň ýaly prokuraturada şonuň ýaly hem berde burun tokýarlar. Öz protokollary bar. Kim nähili iş bilen gelse nähilerde de çözmeli. Ya esasy siyasada değişiklik bolsa, erkinlik bilen değişiklik bolsa, ol belli nemeler bar. Şunuň ýaly çare görmeli. Halky neme takýarlar? Ösmez ýaly ýurtdaşyna çykan soňam YouTube'a da girip bilmez ýaly ýa. Bärdäki açylan neme dünýä, şu dünýä bar, daşyn Türkmenistan daşyndaky dünýä integrasiýa ýani erkinligiň nemesini alyp bilmez ýaly, kalbyny alyp bilmez ýaly. Duýgusyny, erkinlik duýgusyny. Ýani 30-dan spesnaz geljek üçin alyp gitjekmişin. Mene merdan hökümeti oğurlap alyp gitdiler. Bahamenin işi şol, işi däl. Akylly adam baý sen öte ýurdun işini almaly, ýurdun erkin ösmegi, suverenitetiniň ýani gelişmesiniň bir ýörelgesini görkezip biljek adamlaryň biri merdan. Sen şonu ortaga getirjek programmalaryny, makalasy bolsun, iş düzgünlerini bolsun, şonu seniň ýurdun bähbidinde
sana derek işe doğranışım merdan kumda. Senin etmeli işin sol edi. O zaman sen sol adamlar tapıp getirip, yurttaşında bağırta getirip, neme bilen aran bağlayan, Daşary işler ministeri bilen. Şonuň üstüne sen alyp gelip adamlary ýurduňa getirip adamyň suwy, aga suwy, iýjek içjegi, soğugy, gazy, erkinligi, huzuru bolar ýaly, asudalygy bolar ýaly şonu üpçün etmeli mähkemeniň asyl işi. Ýöne biz garaşsyz bolduk diýip durlar, kimden garaşsyz bolduk, näçin garaşsyz bolduk? Asyl bolup bildikmi garaşsyz? Sen mähkemeye bolýan bolsaň, Rus imperiyasy Hatay alaly berden. 2011-de Galkynçdaky, häzir Galkynç diýip adlandyrýan hüjümüň gabadyndaky, ýölten ýylynyň hüjüm owasynyň gabadyndaky nemede işledim men. Hataylan guran inženerlik kompaniýasynda. Şol çötäde Hataylar aýtýardy, sen siziň aklyňyzdan siz bergidar siziň ýurduňyzda siziň aklyňyzdan bize pul tölärin tekýär. Menem aýdýan gaz menki diýär, toprak menki, zawod meni topramda gurulupdy biziň ýurdumyzda. Näçin men bergidar bolan diýip düşünýärdim da, hiç şo soraga jogap tap bilemem. Ana mähkemeniň işi şol. Näçin biz bergidar bolmaly? Türkmen halky näçin aklyklaryna çellä tölemeli? Seniň işiň şo. Mähkeme. Bizler kowlap görmeli däl sen. Ana seniň asyl işiň. Gurban uly ýa Serdar biz garaşsyz bolduk, biz bir tarap bolduk. Var da var aralaşyp durlar. Hakykatdan hem şol söýleme. Sen şonu izarlamaly. Mähkeme bolýan bolsa. Öňnähili. Sen sana sürüntet gerä orada erkinlik garaşsyz bolduk, erkin bolduk diýär. Erkinlik bolan sen do bir erkinmi? Näme üçin Russiýa bize bas gerip, näme üçin hem de siyasi hereketlerimiz, ikrarlılığımız yok. Hem de Russiýa bagly. Näme üçin biziň ekonomik ykdysady taýdan Russiýa bagly? Ya Irana bagly bolup durmaly gökde. Sen şo zatlary izarlamaly mähkeme bolýan. Ol ýurtdaşyndaky işläp gören biznesmenler ýurduň içine gelmäne gorkup öler. Talarlar meni diýip. Ene tadyny görmäne gelip bilmänýärler. Bir girsem owadan depilen çykan belli däl. Kanun ama ben bolmadym diýär, ýani men hukukdaş iş etmedim diýär. Şonda da gorkýarlar. Diýmek sen wa ortada. Russiýa näme üçin bagly biz? Öz erkin bolup bilen zokmy? O gatnaşyp biler. Ýöne näme üçin syýasy tarapdan biri baskıda saklamaly? Hani biziň Ýewropa gitden nemämiz gaz turbamyzdan ýurda pul gelýär. Näme üçin kontraktlar 10% ýa hiç prosent ýa-da kontraktlar halka açanlar. Näme üçin Türkmen halkyna topragy ýerine gaýdyp gelýär. Şu meseleleri çözmeler. Baş prokuroruň diýip bardyr any. Görüňle maslahat eden iş aç. Senin işin näme üçin iş açamak diýip. Karandasynda karanda berýän öz toprağyny iki halta buğday oğurlady diýip ony gazeta çykaryp berdi medeniýete. Senin işin näşe? Böylerak bular etdiğin işlerini aýtsaň nemeden ok internete gasıp görsün. Aşawatda TikTok görülen ol internet bolduq däl. Näme üçin halk Türkmen halky VPN bilen işletmeli? Men demokratik ýurt respublika diýen. Öz siziň nemäňiz bara? Näme şoňady? Näme hazy şol aýmarat galy? O, öz ağzı bilen aýtýar. Hukuk goraýjy nemeler, hukukçylyk edaraň işgärler, mähkeme meni mähkeme işletýär diýip aýdyp otur. Şolar gelýär neme etýär. Sorap durlar. Halk näme etýär, halk näme öýtýär, beýtýär.
Siz mollasmaklan ama barını diýen ýaly öz eliňizde ulanıp bersin. Hemme taraplaýyn şu halky gysdyrlar da türkmen halky. Dine ýykyljak diýdi o taýda öz adamlary bar, bozundy. Näçin ben asy, näçin men keselli bar git hoja şeýle diýäm näme ýa bir näme taşol Balkanda da gaýtarmyş hatda Nur Atanyň ýenelerini. Bar şu taýdan dileňdi, uğur workadan. Näçin ol kesel bolýar? Iqtisadetimiz ýok. Şondan saglymyz ýok. Aral deňiz gurap gatdy. Şu meseleler galdyrmalar. %90 gurady. Tozap gatdy günde unasa. Halk ne alergik boldy o mardaky gres margresin. Pasolkan ýandaky neme himda o tozapdy. Ondan arda atçaparda bar, güjünde bar, olaň nemesi ferhat ýerde pitrap gatdy. Senin işleň bolmaly şol. Ne sen oza bildiler gowlap görsün. Umid bek çanwana, akçak bol pelak, helak bol görsün. Ya diýmekdir, aýaňa wagt geçdim. Ösbar ýany ýurtlarda, döwlet çekil bar ýurtlarda milli hukuksyzlyk ýurtlarda var. Her döwlet guruluşunda da var. Adamyň bähbidini isleýändir, ýurtdaşyň bähbidini isleýän. Sizin koza her bir ýurtdaşynda üstünde oturan bolsaňyz gargaýaly neme, dazarkel ýaly üstünde oturan bolsaňyz epedinç şöyle diýmek sen o ýurduň nemesi däl. Hukuksyzlyk güýji däl. Sen kimi goraýan onda? Bir wagt para gurumdaşy turwa goraýjylar diýip. Turwa kiminki? Türkmenikimi? Ýok. Rusyň beresine deýişler. Demek senem şolaryň nemesi. Türkmen halkynyň paýyndan düşen demesine, aýlygyna şo taýdan alyp şo taýda ýaşap görsiň. Özüňe türkmen diýersiň. Çagaňa türkmen diýen, zenanyň türkmen, eneň türkmen. Ýöne sen näçe başgasyna hyzmat etdiň? Kim watan dönüňi? Ýurt satyp gören adamlar men mi ýa sizmi? Mene cezalandyrjy komitet. Cezalandyrjy komitet diýerler oňa. Şu ýerde Anna Sultan Kekilowanyň goşgysyna okat berjek. Birden Memede psikiatriçiski больницада ýatan wagty ýadan goşgy jeder gördüm. Bu diýwardan aňyrda. Zulüm gördüm bu diýwardan aňyrda. Ölüm gördüm bu diýwardan aňyrda. Hapa boldum. Men mursuya düşeýin. Neme 71-nji ýylda partiýanyň bir sýezgine neme ýazýar, hat ýazýar we Türkmenistanyň içindäki bolup duran problemalary hatda baryp ýazany üçin neme doguraýarlar da dissident höküminde ýygyna çoguraýarlar we neme edip akıl hastanesinde 10 ýyl ýatyrýarlar biz ýanany. Maşgalasyndan goparyp alyp 12 ýyl ýatyrýarlar. 12 ýylda da şol Sowet Soýuzynyň alyp barýan siýasatynyň dogrulygyny şunun kellesine goýmak üçin etmedigi galmaýarlar da şol. Anna Sultan Kekilowa. Urmadyk ukollary etmedik nemeleri galmaýar. Şo nemede ýatan wagtdan özüniň nemesinden dönmäni ýadan goşgusy da maşgalasyndan aýryp bir zenan türkmeniň bir nemesi de namysydyr. Häle bugüne biz munyň nemeden ondan mundan eşme gerekler. Milli Halasyatçy Komitet bunu özüniň üstünde bu tejribeni ýaşady. Hani Staliniň döwründe kollektiv bir ceza berýär. Alkydan nakdyň bir halkyň düşman diýip ýekaja bir erkek alyp gitmeýär, aýalyny, onuň garyndaşlaryny bütün daş töweregine kollektiv cezalandyrma diýen bir metody häle bugün
Milli mihägiň agzalarına ullanýan metatlary. Yani siz bir türkmeniň maşgalasyny, bara türkmeniň maşgalasy mukaddesdir. Siz bir türkmeniň maşgalasyny özüňiz öz eliniz bilen dagatyp oturýarsyňyz. Ullanýan metotlaryňyz özümiz tinak gördükde üstüne tina ýatdy. Ýa-ni kollektiv jazalandyrma, anyrda biziň ýakynlarymyzdan biziň üstümize basyşlaryňyzy, oýnaýan gowy polis, ýaman polis nemelerini, oýunlaryňyzy, metotlaryňyzy tinayas-tinayas-da görkezýäňiz özüňiz. We siziň özüňiz bu maşgalalary öz eliniz bilen bozaýaňyz we gynandyrjy ýeri muny türkmen edýär türkmene. Siz bir türkmen, sizem bir türkmen maşgaladan çykan. Ve siz ýene-de şu türkmene iň uly zeleli siz berip otursunuz. Bilmeýän näme diýip açagymy bilemok men muňa. Hani türkmende bir nakıl bardyr, o da özüňe was geçmese kefekadi. Siziň maşgalaňyz bardyr. Eliniz, ataňyz, şagalaňyz, maşgalaňyz bar. Siz bir şunu düşünüp görüň, siziň berýän nemeňizi, siziň maşgalaňyza bir gün bolmasa bir gün maşgalaňyza berseler nähili boljak? Munyň parkyna baryň. Geçende taparaň aýtdy, ýigitler, näme bereniňiziň bir parkyndasyňyz diýdi. Parkyna bir barýaňyzmy näme bereniňiziň? İçinizden köpse düşünüp ama urady, düşünýärem käbirleri içinizden de. Ýöne köpüňiz äli näme bereniňiziň parkyna baraňyz. Dowam edin. O ta Türkmenistan guruljakdyr, halkyň bähdirine guruljakdyr. Hakykatdan hem respublika boljakdyr. Nedir bay Aytakow we Gaýgy Atabaýyň başlap eden ýol dikeljekdir. Şöyle orada daýanky birle koglap beren, diňe biz hem de bütün halka ziyan berip beren mahameler bar da. Şolaryň hiç sur nemesi men düşünýüşim boýunça kaid bilen el bilen ýalyp resmileşdirilen ok diýip düşünýär-de kanuna gawatlaşdyr. Ine meselem merdan mersun öýüne bask etmeli. Çok ýokarda ştab aşakda peçatly bolluja atylacak. Mardan geldi şimdi ýaşy wagtdan geldi. Şonuň kagyzy ýok diýip düşünýär. O zaman da men öýüme baran adamlar ýa-da meniň çagylyma basan adamlar mysal etýär-de belki 4 milyonyň içinde bir welkelýär. Eni şoň ertek gün Türkmenistanda gurulýan şu mahameler suwdyň geçer bolar. Şol aýyň plançasyna den maaş öýtdiň ama maşgalan başga. Han şoň nemesi kanun taýdan ýuridik taýdan güýçün görkez diýär men daňyda. Hemen görkez diýär. Karar bolýarmy ýa bilemok buyruk bolýarmy şonu görkez diýär. Sen bir ok diýersiň eliň şöýde dörsin. Kim buyruk berdi? Hep ýokarymdaky plan buyruk berdi. Ana onam çagarar sen ýanyňda. Sen şuna şöyle nime etdiňmi? Ana şoň buyruk ýok men beremok diýer. Beren bolsa men nimesi bolardy diýer. Kagazy bolar da diýer. Yalan sözlär bu diýer. Seni sana buyruk duran adam ertek gün seni satar. Sen şonda näme diýjek? Ýa-da başga bir sany jogap bolýar sende. Diýmek sen öz islegiň bilen etdiň. Güýjüňi, halkdan alan güýjüňi halkyň garşysyna ulandyň. Diýme aýlan öwrü sen jogap näme bolkasyň? Sen 18 ýaşdan geçdiň, doğrudamy? Konstitusiýanyň halkyň öňünde men näme jogap berjek. Kasamyňa mişdiň diýen etdiň garar jogap bersiň. Öz üstüň aldyň. Ýaşyň 18-den geçdi. Sen öz edenişini başga biri ettirdi diýip bilermi? Üstesine de ýuridik güýjem ýok ýerinde. Demek käbir başga da bollar aýtjak bilen käbir ýurtlaryň konstitusiýalaryny okaşdyk görýän-de. Türkmenistanynkini okudum. Başga ýurtlarynkini okudum. De Rus Federasiýanynyň konstitusiýasyny okudum. Oşa taýda hemani bir ýurt bütünligini bölýän nemeler bar da, maddalar bar. Döwleti,
gasdy arsta dik görkezýär, adamlarym aýrat. Ýogsam şu gasdy arsta şu adamlar üçin hyzmat etmek üçin döredilýär. Türkmenistan'ın konstitusiyonunda şonuň ýaly adamlaram ýaly men döwletde işleýän, men hökümetde işleýän diýen adamlaram şonuň ýaly iki bölünüm da. İşleýänler, işlemeýänler. Şonuň ýaly Döwlet nemetdi? döwlet guruluşlary döwlet guruluşy bolmakdan çykandan soň, hani karaçylyk mehanizmine dönen wagty bu ýurdun ýurtdaşlary otomatik siraýat bolýar. Hoddyny diýýär. Ha, ýurtdaş bolanok, watandaş bolanok raýat bolýar. Hoddyny bolýar. Hawa. Şonuň ýaly günlükçe men başga ulwahan açýan ýok. Belki il bir ummandyr. Belki bizim görmedik yerlerimiz. Ya da bize görünmeyen yerlerimiz. Ya haly Türkmenistan içinde görünmeyen bir hereketler, atlaşmy hemeniň etýän. Statlardan baş çykan adamlar vardır. Aşakda komente yazıp bilersiňiz. Şonuň ýaly usullara ulanýarlar. Biz bu işlerin professionalları däl. Ýöne özümizde borç bilip, wezifе bilip, halkymyň öňündäki borçymy ýerine ýetirmek üçin ýurdumyzyň göbek kanunlaryň tamamynyň ýerine borç hökmünde resulatlar öwrenýär. Eşitip Men öwrenýär, okap öwrenýär, boynumyzdan geçirip öwrenýär. Şonuň ýaly. Bugün bir sorag menekden berdim. Endi şu karaçylyk mehanizm bardyr. Eger mehanizmyň bir ejiz ýerleri bardyr. Şol ejiz ýerleri barada bir kısa aýtyp geçdim. Hani ejiz ýerleri neme hökmünde de daýna ýurtdaşa nähili direnme hakda bir kineme tiýo diýilýän berdiler mesela. hawa. Indi bu şolar gizlenip edýärler hemme ýerde de. Telefonuňa zan etip biler meselem. Like koydum bahanasy bilen da YouTube'a like koydum. Kim meselem hakimlikden esasy diýenler. Ben hakimlikden diýen. Toraga kim sen hakimlikden? Hakimligiň haýsy bölümine? Halka hyzmat etýän bölüminiň haýsy bölümine degişdi? Adym familiýaň. Telefondan maňa zan etmene sende hukugyň barmy diýip. Telefonumy kimden aldyň? Men nomerymy diýip. Haýsy kanuna esaslanyp, ine bularyň özleri üçin ýazan kanunlar bar. Haýsy kanuna esaslanyp sen maňa jogap nemedin? Ya men telefonum barlaýan, ya men çagyrýan, ya maňa like basmak. Bir ýerde ýazyk yer barmy internetde girmeli däl. Bir ýerde näçin VPN alýan diýip. Sen VPN almaz ýerlerde döret. Näçin ýapýan internet? Meniň agam, inim, ya genadym Daşar döwletde like basypdyr ya meli halat etjek gatnaşypdyr. Seniň onuň ýaly etmene hukugyň ýok. Sizin kanunlaryňyz boýunça da nemäňiz ýok. Güýjüňiz ýok şonu etmene. Bu bärde bir zat edipdir diýip öýüne basyş etmene sizin hakyňyz ýok. Öz istesine de siz şu basyş bilenem jenaýat edip durýarsyňyz. Özüňize minus gazanyp durýarsyňyz. Pikir etmäň bu dünýä synety görüň. Sizem böyle Türkmenistan'dan çıkmasanız sizin gözünüz katık olmalı mümkün da. Sinet görün, YouTube'lara girin, TikTok'lara girin, dünyada näme bolupdy? Öňüni aljak bolmaň bu prosesin, öňüni alyp bilmersiňiz endi. Üstesine de kim sizin çağalaryňyzyň bagtyny üçin ediljek bolup duran zat. Ben ulanarlar näme? Kondom diýip bir näme bar, bir irdin nämäniň irdin görnüşi bar, guralyň irdin görnüşi. Şonuň ýaly edip bulan demedik göre urukdyp göre çöpediň görerler. Sen hep şu teň çağaňam şöýt bulansyrlar bolsa. Teň akdyňam şöýt bulansyrlar. Ola sen binamyz ekeniň, ahlaksyz ekeniň.
Däl Türkmenistan sen oğlun oýdun ýaşamala. Däl Türkmenistan olar ezer ýa bir hukukdan keser diýlen o zatlary kelläňe getirme. Ýöne ahlak taýdan, moral taýdan adam hukmunda ýaşap bilermi? Atasy, enesi şu halkyň garşysyna işläp gelipdir. Sen ahlaksyz bolan sen oğlun oýdun saňa meňzemel diýlen ýer ýok. Başga dünýäde ýaşar. Gerek ýerde okuwnalar, gerek ýerinde kömegnalar. Däze häkimmet. Ýaly çagalar bilen öser, öňlener, döreder. Şonda seniň adyňa nime diýen? Doga awkaty gellermi? Ýatan ýeriň tekizle gaýtmazmy? Eza maral okumak nemem ýok. Bolajak zatlar aýtýan. Sen maraly düşünmersiň sen maral diýilen zat. Şonuň ýaly Heme kurtaran okta ýokardan bize de buyruk. ýa Bize de näme ýokardan buyruk gelýär zat ýok. Bu ýokardan buyruk gelne seniň eden jenaýatyny üstüne yapmaýa. Sen bilip ýa barýan o ýere. Bilip jenaýat etýän. Owa şöyle bu zat ýaly Türkmen halky ezilik gelip Rus imperiýasynyň aşagynda ýyllar boýy bir näçe açlyk bilen, horluk bilen güzaran çygypdy. Ağaç öldüren we dälren we buň içinde çıdaman arabada da ýüzüni öldüren we sen şu halkdan ütüş geriň ýok. Senem şu halka hyzmat etmelisin elinden gelse. Senin olan çağası milyonlaryň çağası aç bolupka senin çağan aç bolup hiç tapmam. Derdini çekişmeli bu halkyň derdini. Men maňa buyruk berdiler. Çykga diýişiňden buyruk berlerler. Etjek geldi. Kagylda ýazyp berdi. Ya gepin sözüň ýokmy? Malmy sen? Gorkmaly, ürkmeli diýse gorkup görmelimi? Ay men siz bolan sebäple sizler mesele bolup dursun bolmasa men alyjymaly günüm görüp ben ulakan men iş ýok. Siz bolan üçin maňa iňir dediler. Şoň üçin de men sizi urmaly bolýan, tökmeli bolýan, gawamaly bolýan. Oğluň oýdyňa bas getmeli bolýan. Etme, senin etmeli borjun däl, wezifen däl. Mene etjek geldi bolýandyr. Ine şol başda 90'larda yani garaşsyzlyk aldyk diýdik. Hani bir rejimden bir rejime geçen wagtda bir sinema bolýar, rahatlarlaýyş iş bolýandyr. Şular ine öňkü jenaýat edip bererler. Öňkü şol mehanizm içinde, şu mehanizma hyzmat edip bererler. Şu mehanizmyň ele ayağı bolanlar aýyplanmady. Koparlyp zyňylmady. Şonuň üçin emine häle dowam edip gelýär we illüstrasiýa bolmadan, illüstrasiýa etmeden bu zat dowam eder. Dowam eder durar. Illüstrasiýa ine şonuň üçin gerekdir. Halka ziýan berýän, halkyň nemetine, geljegine haltoruyan, halky bir millet hökmünde ýok edýän nemeleri, faktorlary ortadan aýyrmasaň, bular biziň ne öňe düşlerimiz bolar, ne adam hökmünde bir ýaşap biler, Türkmen geljegi ýok da bular bolduk süreci Türkmeniň geljegi ýok. Sebäbi ady üstünde karaçyny bir mehanizm. Bu seni bu mehanizm marka adamyň degeri bolmaz. Adamyň degeri bolmaz. Hiç saçelli görünmez adam. Hani raýat ýany bolar. Şoň üçin ana illüstrasiýa çetdir. Bizim aýyklanmamyz üçin aýyklanyp aramyzdaky bol nemeler, umumy aýtsam takyllar bir aýyklanmadan, toplanmadan aýrylyp
temizlenmeden bu halk bir halk okulunda bir yere gelip cevizleşmesi mümkün değil de. Owa karatilni cezalandırıcı näme bilen saklaýarlar da halk şu. Şöýdüğüm halk saklanan soňum cezalandırıcı gereklerle yurdun elde saklap. Kimin bakýaryna saklap? Turwan bakýaryna. Turwan eskim Rus imperiýasy. Bu mehanizm şu halka neme veren nokta yaşamana may veren nokta yani teravi. Birileri üçün gurnulan meheme ödem yerli nemelerle yerli itlerin içinden saylanan karatinde yani yan kesin da lüstrata olmasa şu sistema halkı birbirine iyan idriyan sistema da şu nemetmiyor. Herden tekirlemeli şu önkülemeli garaşsız olduk nämet diýerler kimden garaşlı olduk öňden üçin garaşlı olduk garaşlı bolan bolsa nähil ziýan gördük nähil peýda gördük zatlar açyşdyryp nämetmeler şey karatilni sistema çykmaýar ýa bu meheme bolmaly her bir ýurtda milli näme howpsuzlyk bolmaly ýöne bir tutak hökmünde gararda durmaly bütün nämäni düşgelep sarmaly da may veren o hiçende bilimde de var bolar, sağlığında da var bolar. Kısadetinde de bu bakta bile bu da maşysa ekstra nokta. Ol ne kadın kul wada başkalarına gidipdi. Siyasi nemede de şonun ýaly siyasata goşulma, çykma nemeden. Toprağa eýe bolma. Hemme ýerde var bular. Halit öldürdüler o milleti. Yurttaşında adamlara ayak durup bilen okla ayakta. Pat han ni reçelli. İnsanın bir nemeti vardır, bir çyzygy vardır. Ondan sonra ýam hiçat umrunda bolmaýar da adamın. Bir tıkı vardır, tık. Gözüne hiçat görünen ok. Ni reçelli o balonyanı çiş ebrin yarılmalı bolara bu balonu. Yurttaşındakiler zordan ayağında doğru, yurdun içindekiler bayağı bu nemeli insanları getirdiniz, yağda nire getirdiniz ve bu yurdun içinde sizin hem çağalanınız yaşamalı. Sizin en atağınız, sizin çağalanınız yaşamalı. Siz ne hili yurtta, ne hili yurttaşla küçük olyanız çağalanınızda. Yani çağalanınızdan umurunuzu elinde sizin. Yok, gündelik şol kelle aramasın ýagly, palawysyň birini taýaklasyn, biri ulak aldy diýip onu bir şeýhe fiýallar. Balkandaky. 5 ýyl mundan öňde. Şonuň ýaly ortada ýanlar çykdak bolan nemeleri edin pullaryny alyň, adamlaryny öldüriň, aýallaryny öldürdüň. Ýa sizin etmeli işiňiz däl alyn. Sizin etmeli işiňizden şu wagt Rus Federasiýasynda nime dipdi? Halk edipdi. Rossiýada Ukraina basmalçylykly herekat edip bastı boldy. Berjek bolupdy. Günde uruş edipdi o taýda. Ýani biziň ýaşlanmaz o taýda alda owşa birini urup birini aldap urşak etdiler. Biz aýdam da onu demeler, makaleler ama demeleri de görkezdi mediada da. Ene sizin işiniz şol. Biziň demografiýamyz ýok bolupdy şu taýda belli bir bölegi. Ben Daşary işler ministrligi Türkmenistanda baglasy, şonuň bilen işleşmeli alyp gelmeli şol adamlar. Ýurdun içinde işler ýaly, iş tapar ýaly öğretmen. Türkiýede, Türkiýe Cumhuriyetinde ölüleri kimselerden emmetinde ýaty. İzlerine bilen oklar. Müla. Sizin işleriniz de şol, sizin işler. Sizin gönden verip. Öyle hayat kalmış. Hadi tamamla versem onu daha uzak etmem. Kaçak adım boş bile. Yok, şu yerden neme dayalı. Geleniniz için sağ olun. Neme
yurttaşlarım, sağ olun. Hani nereden benim açacağım, Kenteray'dan zadımız vardır, belki bizim bilmeyen zadımız vardır. Komentaryalara yazıp bilirsiniz. Özünüzün fikirlerinizi, tekliflerinizi yazıp bilirsiniz. Bizim kemaydan yerimiz vardır. Bizim bir profesyonelden, bu orlardan yine biz rada çıkmayı yurdum yağdayının geleni rada çıkılsa da görüyek ve bu bizim bir yurttaş borcumuzdur. Bu yurdun önünde, bu toprakların önünde, bu vatanın önünde. Vatan vatandır yani. Vatan diýilen artık alan hemme zat üçgendir. Vatandır, vatanın önünde her bir vatandaşın borcu vardır ve menin borcum men görüp oturum menin vatanım, menin topraklarım ne yerdaydı. Ve men bir zat ögrenen zatymı, bilen zatymı gelip şurada paylaşıp halkymı bilgilendirmek menin bir vatanım önündäki wezipemdir. Men derde demez yurdun içinde derine halkara kanun vardı. Halkara kanunun bana veren söz azatlygyny, bana veren grajdan haklarım, bana veren siyasi hakları, onların hemmesini men ullanyp, bunu arkama alıp, men şurada menin yurdumdaki bolup duran problemalary, menin yurdumdaki bolup duran adalatsızlygy, menin yurdumdaki bolup duran wagşylygy men aýdyp oturum. Evet, vatanım, men vatanım menin için gymmatly, menin için vatan vatandır. Bolýa, sag olasaydyň munda. Hocam, Ýaşy yurttaşlar saglykly. Görşeliň, ogy dilem esen bolsun.